ece goşgysy, ýatasy läbik dällerin, biwece laýyk dällerin, men beýle lälik dällerin, inni öňküm ýaly ece, şolly meniň gözlegimem, garanjaklan gözlerimem, galam küýsen sözlerimem, inni erkin ýaly ece, olarsız zat oňarmaryn, ähli zadym, olar meniň tüweleme ogullarym, inni galkan ýaly ece, çäge bassy öňümizem, seýrek barýas öýebizem, gypgyzgynjak öýümizem, inni salkyn ýaly ece, gyza galan mahaly düýn, düşýär eken wagt biraz kyn, menne başga ýok aýyp mün, söýýärin söz mülkünece.